Salam mehriban dogonlar, giýçäşi edidilleşler, gadyrdan tomoşaçylar, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň nowatdaky göni ýaýlymyna başlaýar. Bugünkü göni ýaýlymyň myhmany DWT syýasy hereketiniň ýol başçysy Murat Gurbanow. Murat aga, göni ýaýlymyza hoş geldiňiz. Sağ olun, çağırığınız için. Giçakşı hormatly vatandaşlar bağışlarkınız. Şu gününe devlet beni çağırdı, şu efira. Şu efira katnaşmaktan men devlet bilen görüşdüm. Köp meseleler boyunça. Bizim köp soralı dünya garaşyny diňrak geldi. Şu mesele boyunça da men haýyş etdim devlete. Egerde halka şunun, şu bizim gepleşiklerimizden peýda bar bolsa we şu netijelere getirip bilen bolsa, men hökman kanalyna gelerim, hem çykyş ederim, men aýtdym, men gelişim. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, bizi seýdýänizde, bizi dinleýänizde sag bolun. Söz sizden döwlet aýdarym. Minnetdaram, sag bolun, taýýalkan. Inha mehriban dogonlar, edidilleşler, bilinçýaly diňe bir ýurdun däl, bir näçe ýurdun köpçülüklüğün hawara beriş teristlerini öýdarlanyp wagtyňyz. Häzir Merkezi Aziýada, Türkmenistan merkezde we şoň töwereginde dürli oýunyň eýem oýnanjak bolup. Belki 50 ýyl, belki 10 ýyl iň azyndan Amerika 150-200 ýyllyk planlaryň häzir durmuşa geçirilip başlaýanlygyna hemmeler göz yetirip şeýle baha berip başladylar. Esasanam Talibanlaryň şu wagtky Owganistanyň hereketi we olaň Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi bilen bilelikde edýän sowdalary, biznesi, syýasy hereketleri hem hamala bütün dünýäden bukulup girliňlikde Talibanlar bilen geçirýän gepleşikleri. Oňdaşyndan Hytaýyň Türkmenistana adaty we adaty bolmayan görnüşde her hili kömegi, gollawy bermäge biz taýýar diýişi. Bu topor täsin hereketler, çykyşlar wa Türkmenistanyň töwereginde. Şoň üçin şu Murat Gurbanowy biz şu meseleler boýunça çağırdyk. Näme üçin? Murat Gurbanowyň syýasy tarapyny bir tarafa goýup, şu gün Söwüştün odunyň ustady höküminde Murat Gurbanowdan halky düşmanlardan nädip halat etmeli we halky şular ýalaky dartgynly ýagdaýda daş töweregiňi düşman gawap alanmagdy. Şondan nähili goranmaly we öz araňda nähili bir raýdaşlyk, birleşik bilelikde hereket töretmeli. Şu temalarda Murat Gurbanowyň garaýşyny, nesihatyny, tejribelerini halk köpçülüğünün dikkatine yetirýär. Biz Murat aga bilen söhbetleşýüňizde başlaýas. Murat aga ilki bilen bir aýyl etsek, şeýle köp sanly soraglar gelip goşýar. Soraglaryň iň esasy kim düşmanly? Diktatorlyk düşmanmy? Ya Talibanlar düşmanmy? Öz bähwidini gözleyen batybalcılar düşmanmy? Ya da hiç hili gözü görünmeyen düşmanlar barmy? Sizin pikiriňiz näli? Söz sizde. Düşman her wagtdan bolýar. Düşman bolmasa dostum bolýar. Şoň üçin Türkmen halky üçin esas düşman şol diktatorlyk rejim. Şol halky edip saklayan, hiç hili ösmäne mümkinçilik bermeýän, hiç hili azatlyga çıkarmayan, hiç adaletliği sürmeyen öňe diktator rejimi. Şu rejimin yol başçysy Berdimuhammedow. Ýürüýte kurulan sistema. Şu sistema bizim halkymyzy halk diýnak gelýär. Beýle halklary göre biz has erwet ýagdaýda ýaşaýar we bizim öňümüz garanky. Ýöne bu içki hop, içki düşman, daşky düşmana terefde şu günde biz Talibanlara düşman diýip bilemdik. Olar bize ofitsialna bize karşı yani düşmançılık uruş eden o. Yine hoppa. Yine şular yani Taliban halkı, Taliban adamlar, Afganistan'ın bir toporu şular öz devletini kuracak olup
öz yankı Fransuzlar mode de videoda öz durmuş sistemasını barın yerine koyacak olup hareket ediyorlar. Ne şular yakınlaştırır Türkmenistan'ın hareketine. Ankara'dan o taraftan yankı Afgan hükümet koşunları, samolyotlar, tanklar bilen kısık gelip oturuyor bärik buları. Eger de şular devam etse, bular hükmani mecbur ýagdaýynda Türkmenistan'ın territoriýasyna geçip azyjyk güýçlenip ýene ýygyna gitmeli bolar. Ne şolar geçip şo ýerde mümkin saklanyp, ýani güýçlenýänçe bizim halkymyza ulu täsir boljak. Bizim halkymyza mümkin düşman boljak. Türkmenistan'na hukukly ýagdaý dörýär. Şu günne eýýem şo zatlar bolup ýör. 5'ten 10'dan 50'den yankı hükümet koşunlardan kaçıp şirketlerden geçip atışıp içine girip veya şunu güldenip yine iyidine gidip yiyorlar şu rahatları. Şunun için Talibanlar bilen biz görüşmeliler. Talibanlar bilen biz anık, durnuklu siyaset alıp barmalı birinci. Eğer de siyaset yerine barmasa onu biz hükman suratda bütün dünya kurumaları yıllanıp güçlü devletlere, Avrupa, Amerika devletlerine yıllanıp öz goru stratejiyamız kurup Türkmenistan'ın servetine bu zona edip neutralitet, yani karşılık konvensiyanın esasına şöyle katlarımızı ulanıp şoları çağırıp ziloni kaski, yani yaşıl kaskalar ya da başka koşulları getirip durup bilýär. Sebebi şun kunna Türkmenistan'ın prezidenti ukypsy özüni oňurmaýan Türkmenistan'ı dağıtıp, Türkmenistan'ın büdjetini dağıtıp, Türkmenistan'ın koşunlarını, harp koşunlarını dağıtıp, Türkmenistan'ın harp koşunları mal vakıp ýörler, yerde kartoşka ekip ýörler. Olar şuň Türkmenistan'ı ýagy yerine hakiki Talibanlar düşman bolup üstümüze çodonuna gorap bilmejegi ol anyk. Inni ol iksany hukuk görkezin. Üçüncü hukuk başka devletlerin ideologiyası, politikası, manipülasyası Türkmenistan şuna düşüp biler. Mesela için olsun geopolitikası ya Amerikanların geopolitikası bolup biler. Bir yerde de bize görünmeyen siyaset geçirilerini olum bolup biler. Yine şunun için men her wagt diýen Türkmenistan'ın hükümeti yok. Bizde birinciden saylalar geçip hükümet saylanmalı. Saylalar geçip birinci yani senat, meclis, halk maslahatının ağaları saylanmalı. Yine şolar hükümet saylanlar. Yine şu hükümet birinci bilen öz siyasetini, meclis öz siyasetini düýüplap barıp bizi gorumaly. Hemmeler pikir edýär, ay siyaset näme gerek, bize avtomat gerek zat yok. Siyaset bolmasa hiç zat yok. Siyaset birinci barýandyr. Siyasetin ýerine iqtisadiýet, iqtisadiýatyň ýerine gorunmak. Pulun olmasa hiç mi gorun bilmiyorum. Men size misal getireyim. Misal için Azerbaycan hükümeti 10 milyon gowrak halkı var. Şular 2,5 milyar dolar öz harby yani gullugyna gorunmak ministrligine sarp edýärler. Alıp görün ine Kırgızstan. Kırgızstan'ın 6,3 milyon, 6,6 milyon halkı var. Şular 500 milyon öz harby her ýyl harç edýärler. Ferdim, Kırgızstan Türkmenistan'a göre has bir garip devlet. Yani yakın şon prezidenti gelip bizim prezidentimizden 100 milyon padar halk gitti. Biz Türkmenistan devleti bolup, bay devlet bolup, 5 milyon gowrak halk bolup, bunun statistikası boyunca Türkmen hükümetinin biz 200 milyon dolar sarp edýär gorunmak ministri. Bizim sallatlarımız avtomada amada dursun, iýmeni çörük yok. Bu bir utançlar. Türkmenistan'ın prezidenti şu wagtda guruluşluk biznesini dowam edip gerekmeyecek binalar kurup pulları ýatpýar. Büdjetin pullaryny, hükümetin pullaryny. Ine şu ýaly biz iqtisadiýet tarapyndan bizim harby gullugymyzy gollamasak, biz hükman suratda başka döwletin harby gullugyna finansiýet etmeli bolarys. Kazakstan'ın prezidenti bir gezek gowy diýdi. Если мы не будем финансировать наши войска, наше Министерство обороны, мы будем финансировать Министерство обороны Китая. Burada bizi basmalar bizim şoları töler. Aytdı. Şu yani, ileride biz öz harbi gurulumuzu finansiýet etmesek, biz hükman suratda
başka döwletin harby bolanyny finansiýat eder. Ol anyk. Şonuň üçin ine 3 tane hukuk görýänmen. Ýöne mundan beter esasy ul hukuk bizim Türkmenistanyň halkymyz we daşynyň halkymyň bilimsizligi. Bu şul hukuklara getirdi. Şu bilimsizlik bizim cemiyette hiç ada goşulmaýanmy cemiyet bilimlerimiz bolmadan soň, siyasatda bilimlerimiz bolmadan soň, siyasata goşulmanymyz ine şul hukuklara getirdi. Men şuna belläkeşik koýar. Murada sağ olun. Inni şu bilimsizlik, aň düşünjen aýdagalakygy elbetde bu taýda şol Stalin'in siyasatından, onun öňüreklerden hem, has öňüreklerden hem ýöne iň şun häzirki döwürde Türkmen jemgyýetine çuňur aýdgalary şu iki diktatorlygyň döwri boldy da. Ine siziň pikiriňize görä, ine siz köp wagtdan bäri daşary ýurtlardaky türkmenlerin arasynda syýasy işler bilen iş talyşyp meşgullanyp ýörsiňiz. Siziň pikiriňize görä, aň düşünjäni östürjek bolsak, ilki bilen daşary ýurtdakylar diýerler, ýurdun içinde soň ýöne teber daşary ýurtdakylar bilen gürleşmek, gatnaşmak has ansatda. Aňyrda gürleşek bolsaň telefonuň kesýärler, ýa azar berýärler. Şoň üçin daşary ýurtlardaky türkmen raýatlar bilen habarlaşyp, şolar bilen bir guramaçylyk ýoly goýmak has ansat ýaly görünýär. Siziň pikiriňize görä, siziň tejribeleriňize görä, aň düşünjäni östürmek üçin ýa aýtdyňyz, şu aň düşünjäň ýyzagalakygy şu belaweterleň orram ortasyna getirip oturtdy türkmen halkyny, türkmen döwletini diňiz. Onu şu belaweterlerden gorunmak üçin aň düşünjäni östürmek maksady bilen nerden näme edip başlamaly? Siziň pikiriňiz. Bizim Türkmen jemgyýetimizi isleýär etdim da, ýa-ni ýygyda bağladım. İçindäki daşynaky. Bir daha bir netije geldim. Bizim barymyz diktator. Diňe Berdimuhammedow bizimle. Bir daha bolsa biz şol başga zat görmedik-de. Biz demokratik durmuş görmedik, demokratiýada ýaşap görmedik. Biz bilemez o. Bir daha bolsa bir meselelerinde ýa dawalarynda biz diktator ýaly hereket edýär. Ine edil Berdimuhammedow'den ýöne şoň ýa-ni strategiýasyna şoň ýa-ni şol ýaly pikir edýär. Şoň üçin biz özümizden başlaýar. Onu näme? Biz daşynaky türkmen halky üçün hemme informasiýalar açyk. Hemme. Şu günü biz üstük, misal üçin men misal ýetirýän. Töweş suňaty bilen meşgul bolýan bolsaňyz, o suňat o ýöne boksýal urup ýykmakda, oň aňyrtynda ýa-ni moral prinsipler bar, aňyrtynda filosofiýa bar, aňyrtynda fiziki ýa-ni ýagdaýdan geçen soň bir topar filosofik zatlar düşünüp başlaýar. Ine şu etaplary geçmeli. Şu ýaly sen tehnik tarapdan ustat bolup bilersiň. Ýöne şu 3 tane ýa-ni moral tarapy, filosofiýa tarapy we fizik tarapy diňlitmese sen bir invalid ýaly bir zat bolýar. Ine bizde Türkmen halkynda biz biznes tarapynda ösdük, cemiyet tarapynda ösülmedik, siýasat tarapynda ösülmedik, biz bir invalid ýaly. Biz sehel iki Türkmen üçde bu hükman dawa bilen oturýar. Näçe? Bir-birine hormat goýanok diýip bilemek. Ýöne şunyň pikirleriniň çaknyşyklary hükman bir konfliktde, ul konfliktde oturýar. O ýerde bir prinsipler bar, cemiyet prinsipleri, adam prinsipleri bular bilen o. Misal üçin, her adamyň ýalňyşmaga haky bar. Şu ýalňyşyň üçin biz şunu öldürmeli, düşünürmeli. Biz boyun almaly. Şu ýalňyşdy, ýalňyş bilen hawa ýöne biz şoňa düşünmeli. Ol bir. İkinci, hemme Türkmenistanyň raýatlary şunky narkoman bolsun, şunky ol Türkiýadaky kwartira oglap gedýän bolsun, ýa Türkiýadaky bihepçilik edip ýören bolsun, Türkiýada eşek ýaly işläp, giýje güni öýüne pul uradýan bolsun, tapap ýok. Biz şolar bilen täýdürmüş bolmaly. Diýmek olar mesmeli. Diňe bizde. Diňe aktiv adamlar ösmeli, hemmemiz ösmeli. Ine şunu düşündirmek adamlar gatykyn bolýar. Sebäbi
Men ýalnıja efir etdim şöyle aýtdym. Fransa bilen Türkmenistan jemgyýetiniň tapagy esasy Fransada ol ogry bolýar köçüdi. Şolum akıllı. Jemgyýet gurulşundan şolum ýanky prinsiplary bar. Ol bir ýöne ogry däl. O köçüde ýatan SDF-am onun prinsiplary bar. Olum ýanky bilimler bar. Şoň üçin Fransa kiçik çağlardan başlap farmasiyoniyada ýa bilimler berip okudyp, öwredip, soň biri SDF bolýar, SDF diýmek bolmuş. Soň biri ýanky ogurlap başlaýar, soň biri injinier bolýar, soň biri ýöne bulan başlangyç fundamental bilimleri eýen bar. Ine şonu o hökümetiň borçy. Şonu hökümet etmedi. Ine biz şonu näme koglap ýanky alyp bilýär, ýa ber bilýär. Onu institutlar gerek. Onu bilimler, ol ýöne bir şuraya Döwlet Baýhan gepleşigine berip biljek bilimlerde olar düýpli bilimler. O bilimler institutlar, sadyklar, mektepler şo ýerdäki şuňky Türkmenistanyň berýän bilimleri çalyşyp, olar durnukly, fundamental edip berilip, onsoň şonu çözüp bolar. Ýöne şuňky ýagdaýda hemmemiz daşynda informasiýa açyk, her kim öýle öwrenmeli. Indi siz maňa aýdym. Türkiýede biri zavodda işläpýär. Agşam ölik gelýär saat 10-da suwa düşüp çöreňiýe ýa-da bulup gün-günne ýanky köpülik giden soň, tennesinen soň şunun bir 50 gram burmasa ýa-da men bilemok bir kino görmese kuşuş bilen ok. Şu gaýgysy Türkmenistan pul vermeli, pul gazanmaly, pul vermeli, ýa-ni ritmde etýär-de, jostky grafikde. Indi şu akşamna ya ara içmeli, ya bir kino görmeli, ya bilim almaly. Nämedir? Birinji bilen ara içip öz bedenini gowşar. Onam etmese bir kino görüp kellesini ýanky ýeňleder. Onam eden soň bilim almaly. Ne şu ýaly kyn ýagdaýda. Şu ýaly bilimleri biz hemmemiz bermeli. Opozisiýa işleri birinji fundamental zatlardan başlamaly. Yazıcılar, jurnalistler, bloggerler hemmeti Türkmen halkyna elementarny jemgyýet bilimleri, öz bolýan ýurtlaryna jemgyýetiniň täsir zatlaryny berip durup öwredip, bizim halkymyzyň bilimlerini, olary da haýyş edip konstitusiýany öwrenin, şo ýerde fundamental bilimler bar. Ine şolardan başlamaly. Tebe bizde demokratik institutlar bar daşy ýurtda. Ýöne olar bilen işlemek üçin, olardan baryp öwrenmek üçin wagt gerek. Haýsy bir Türkiýe ýa Amerikadaky işleýän adamyň wagty bar. Pravzashitni, ýani gurama, adam hukugyny goraýan gurama baryp bilimler almak, ýa öwrenmek, ýa şolara sora bermek, ine şu ýerde şuraya boldy, şuraya. Wagtlary ýok. Ýa adwokatyň ýanyna baryp öwrenmek. Ýa da jemgyýet beýlek guramalar açyp, derneklere gidip, akşamlaryny ýygnaklar geçirip, ýani dinji alandan ýygnaklar geçirip, öz jemgyýetini, öz bilimlerini ösdürmek. Olar ýaly din aktivist edemete bir içinde düýpli, fundamental terbiýe alınan adam edemete, ruhu düşen, mertebesi düşen adamlar üçin gaty kyn mesele bolýar. Şoň üçin olar abinýadym etmeli, ýanky jinaýatlamalar däl, olar kömek etmeli. Ine şol bizim işimiz. Aktivistlerin, opozisiýonlaryň, ýanky jurnalistlaryň, bloggerlaryň şolaýan işleri bar. Şoň üçin bu gaty iň esasy kıymetli. Biz şonu çözüp bilsek, Türkmenistanyň hiç wagt diktatura gelmez. Türkmenistan iň ösen demokratik ýurdu bolar, ýanky Orta Aziýada. Ol hak. Ýöne şu näme çözmeli? Şuň kunna men şoň ýanky instrumentlarym ýok. Ýöne men düşünjem boýunça biz devleti toparwol edip bilýär. Ýöne bu zatlar etmek üçin ýygyňda resurs gerek. Finansawy, administrativny şu zatları etmek üçin hökümetlerden gollaw gerek. Onu ýanky bir kiçik topar ýa bir umut bilmeýär. Ya da adamlar, her adam düşünüp, her adam öz hereketlerini edip, umum hereketleri güýçlenip gitmeli. Ýanky bilim almak bardy. Şu ýaly kıymetli. Gurrumyzyň başynda aýdyşymy diýäli, Türkmenistanyň üstünde her hili planlar, oýunlar
edilýän bolmagy mümkin, edilýär diýen we ediljek bolýar diýen we eýen başlady. Her kim her hili garaýşlar öňe sürýär. Elbetde Türkmenistanyň içinde ilatam ýartyndan köpüsi daşaryk çykan soň olum käbir basywaljylaryň zatlaryň iştäsine täsir edýän bolmagy mümkin. Indi şu taýda şeýle bir soraw bar. Murat Gurbanow şular ýalyky Türkmenistan häzir hakykatdan hem gaty kyn demeden pursatdan geçýär. Diktatorlyk öz häkimetini saklamak üçin, özüni goramak üçin her kim bilen her hili hyzmatdaşlyk etmäge taýýar. Talibana logistik taýdan, ýaraw taýdan, iýmit taýdan hemme zatdan kömek edip dur. Bu gurrunsyz bilinýän. Inni biz daşary urtaky türkmenler hökümünde şu pursatda näme edip biler halk üçin iň peýdaly şu ýagdaýda meselem inni häzir her kimiň bir öz topary bar diýen ýaly. Her kimiň bir öz saýlap alan uğur diýenmi, ýa bir öz kanaly diýenmi, nähili atlanyrsaňyz bilenmok, nähili atlanyrjamy ýöne ünswerk görýän, seredip görýän, soň şu merkezi ady bilen gyzyklanýanlar bilen söhbetleşip geçirip görýän şolar aýdýar, şu daşary urtlardaky aktivistlik hereketleri, oppozisiýa ýa-da umuman şu kanallar, guramalar, zatlar bolup diýär bir neme ýok. Murada bir lobby hereketi ýok. Näme üçin? Şu lobby hereketini bir näme edip bilersmi? Bir ýola goýup bilersmi? Başaryp bilersmi? Ýa şuň öňünde başarmaz ýaly nähili päsgelçilikler bar? Siziň tejribeňizde. Häzir opozisiýa güýçlerini rejimi goşutdy. Ýöne gelin şu mesele başaça serdelen. Ine opozisiýa hereket etmedi 2-3 ýyl. Näme rejim 2-3 ýylda güýçlenerdimi? Ýok. Şu ýaly korrupsiýa ösördi. Mundan beter ýanky peselerdi. Adamlaryň watançylyk duýgusy, ýani ruhy berentlik, mertebelik ösmedi. Mundan beter bolardy. Ine bir çykyş eden soň Türkmenistanyň içinde, halkyň içinde, daş halkyň içinde azajyk watançylyklar ösüp başlady. Ýa şulara uruş gelenine birinji bilen ýa zorluk bilen gorulýar, ýani Stalin edişýär, sürýär halky etdiýaly, ýa-da watançylyk duýgularyny aldyryp, halka düşündirip, ine bu bizim watanymyz, ölsöň öz watanymyza, watanymyzy gorap ölmeli diýip, ýani watançylyk duýgularyny berýär. Ýöne şuňy şu hökümet watançylyk duýgularyny berýär, etjek bolýar, men informasiýa gelip dur. Ýöne halk ynanyp, näçip? Bu adam öz siýasaty bilen 14 ýyllap, allap geldi, muň dogunlaryndaşy ýegenleri halky ezip kanunyň işlemeýänini, siýasatyň hiç ýyly ýokdugyny, bu döwletiň hiç zatdygyny, bu döwletiň fundamental konstitusiýasy hiç zatdygyny, polisiň urup papagyny gaçyryp, beni giydirip, bağışlama soradyp, ýani döwlet institutları diýilýär şuňa. Şoň üstünden ýani izdivats edip, görkezip, ine halkym onu görüp, ine halkym pikir edýär, men şunu goraýynmy? Ya öz toprağımı goraýynmy? Toprak eýen menki däl, şulanky. Men häzir gorap çyksam, ýene şular dowam ederdi. Şoň üçin şu watançylyk duýgulary bar. Ýöne şulara şu watançylyk duýgularyny beresi gelenok. Şoň üçin çykma. Çyksa da gyra gaçar. Ardyna 100 adamdan hakyky 10 adam çykar, galany gyrada durar. Indi bu duýgulary galdyrmak ýa-ki näme etmeli? Opozisiýa şu hop gelen ýagdaýyny opozisiýa näme etdiler? Ine şu mesele serdim. Serdim. Şu opozisiýa ýuwaş-ýuwaşdan birleşip başlady. Ol bir naturel ýa-da ýani tebigatda bolýan zat bir birleşýär, bir stabilizasiýa gelinçe. O birleşmek diýmek birden ýani suark edilen ýaly birleşip bolmaýar. Sebäbi o tebigat ýuwaş-ýuwaşdan gelýär, daşlaşýar, ýuwaş-ýuwaşdan oňa birleşýär. Sebäbi şu daşlaşanlar bular
Yani çekilişikler diye. Yine gaydık gelene onu çekilişikler toparlığın ardına çözülüp yine birleşik olup böyle yine teyarda çekilişikler yani düyüpler petriyak çekilişikler peyda oluyor yine daşlaşıyor. Şey intek bir stabilniste gelemiz o. Biz intek daşınnaki opozisiya ya aktivistler ya toparlar bir netice yani bir uğru intek basvilemiz o. Bir böyle bas başladı. Yine intek bir barimiz bir uğurda diye. Şuraya düyüplü yadayları çözecek olsan, düyüplü meseleleri uruş ya qorunmak ol birleşmeli. Biz hükman birleşip doğun okuşmalı. Yine şu meseleni çözmek için birleşmeli. Edil şu meseleni vatanı korumak için. Şunun için yine Türkmenistan'ın bizim raýatlarymyz, grajdanlarymyz Türkiýeden maňajan edýärler. Murada biz on adam biz barýas watanymyzy gorumana, onu gorumana dogry. Biz bazada düşünmeli. Yine diktator bulburda bizim watan toprağımız, howamyz, derýalar, suwlar, kenarlar, ýani aryklar, kanallar yine başga bir madarlar bizim medeniýet daýap desuwlarymyz, halkymyz birda, diktator başga. Biz gelip şunu gorumaly. Diktator diýär. Şunu gorap bilsek, soň şu işler diktator amaýatsyn. Yani şunu düşünmeli. Biz yine diktator diýip gyra açmaly. Watany gorumaly. Watany ýerek goýanda hemmemiz barmaly. Men soňky çykyşymda Berdi Muhammedow ýyldynym. Opozisiýany içine salın. Biz şu ýerde gerek bolsa, egerde gürleşik ýagdaýda, ýa-ni söhbetleşik ýagdaýda, gepleşik ýagdaýda şertnama baglanyşyp, olar durup bilmesek, biz bütün dünýä gurumalaryna ýüzleneriz. Bütün dünýä gurumalary demokratik döwletlere kömek edýärler. Diktator döwletlere kömeginden çekilýärler. Egerde biz ondan kömek almasak, elimizde yara alıp, men lider bolsam, sallat ýaly elime yara alyp goýuşan watan üçin. Sebebi başka yol yok. Watan ise bolly, tutardy. Ol biz watany wagtlaýynça bize berdiler. Biz wagtlaýynça bizim topraklarymyzy çağlara vermeli. Çağlar öz çağlaryna şeýdip şu watan ýanky bizim topraklarymyz, bizim territoriýamyz şeýdip gidýär. Onu ýitirmek gatansatyr, pikir etmeň. Ay olar çözmez bütün dünýä seredip dur. Onanyň günne bir döwletler kiçelýär, ýok bolup gidýär, beýleki döwletler emele gelýär. Günne däl her ýylda. Ol bolýan zatda. Seredim, Krim bitti. Hani bütün dünýä nimetdi, dadetdi, goklady, şoňdan gitdi. Donbas gitjek bolupdy. Bizde gidiber ýa. Ine Kırgızstanyň bir bölek territoriýasy gitdi Xitaýa, pulny, ýani pul bermän aldylar. Her ýyl şertler var, ýani territoriýany almak üçin. Şoň üçin biz öz territoriýamy saklamaly. Onu hiç diktator saklamaly. Ananyň gaçkydyr. Şoň üçin şu ýerde nime etmeli. Men bir ekspert bilen ulaşdym. Orta Aziýa boýunça bir ekspert, güýçli ekspert. Onuň ýanky çekilişi etdik. Ine şoň bir alaşýan şulya Türkmenistan diktatorlugyny seyretmeliler. Şu haramda adam soňky adam bolsa-da şunu Özbekistan, Kırgızstan, Tacikistan, Rusya kömek edip, Amerikanlar kömek edip, şu Türkmenistan'ı buffer zona yankı durdurucu zona hükmünde saklarlar da şunu koşun verip gerek olsa güç verirdi saklarlar. Mümkün bir küçük teritoriyasına uruşağı var, yönü saklarlar. Ol bir ideya, ol bir bolacak mı, bolmayacak mı? Yönü şunu eden ýagdaýynda maňa aýtdylar bellek boy. Haramda güýçlenir. Yani arkasında şu güýçler durur. Siz ýykyp bilmersiniz, köpek gidersiniz diye. Onun diýänini janly. Doğrudan. Egerde Türkmenistanyň prezidenti dogry pozisiýany, politikasyny alyp bolsa, mümkin şo bolar. Ýöne biz onu ýanky diktator rejimi mundan meýlek dowam etmeli ýaly hemme zat ederse bütün dünýä halklary düşünýär. Onun ýolbaşçylaryny düşünýär. Ýöne Türkmenistany gorunmak meselesinde hükman gorumaly. Türkmen halkym ya bütün dünýä ýanky goşunlarymy Türkmenistany gorumaly. Biz territoriýany ýitirmeli. Ýitirsek ýitireriz. Olansa. Soň gaýdyp el almak, şu näde bolsa da
mümkin 100, 200, 300 yıl gerek var. Mümkin algın bilmez. Şoň üçin şu meselede Amerikada sen otur, bilinse pul kazanıp otur. Sen Japonya'da student bol, sen Xitayda yankı bilinse var. Sen Germanya'da blogger bol, sen Fransa'da lider bol, tapaw yok. Ortaňda işýän всех касается hemmemde degişli. Biz şu meselede barymyz bir adam bolup watanymyzy gorumaly. Sen iklim bol, soýun bol, gurban bol, tapaw yok. Men düşünjem şeýle. Minnettar.